Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 15-nji oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiodan men Ýogşan Anna Urban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyna Türkmenistanyň internet torunyň tyrlygy ýene petelýär. VPN-ler petiklenýär. Türkmenler ortaýetdäki harby mobilizasiýa garamazdan bir ýurda göçmegini dowam etdirýärler diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine giripdir. Ýene de başlandy. Büdjetçiler mejbur şäherleriň köpelmeginden nägile bolýar. Türkmenistanyň saglyk işgärleriniň güni bellenýär. Lukmanlar özleriniň ünsen düşürilýändigini aýdýar. Türkmen prezidenti Kazakstanyna Merkez Aziýa Russiýa sammitine gatnaşar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okulypdyr. Türkmen awatda 2 ay bäri paýok köpçüliklerin paýlanmaýar. Türkmen ýaşlarynyň okuw üçin goşun urlugyny ýyda süýşürmek baradaky ardalary ret edilýär. Türkiýeden Türkmenistana aşmagyň çykdyjylaryny her kim çekip bilmeýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de bu hepde web-saýtymyzda Türkmen görnüşleri 40-njy hepde atly foto sergimiz köp görülipdir. Hepdeniň jemininiň ýertine. Halkara Güney Geçiş Guramasy Eýranyna 16-njy sentýarda başlanan halk protestleriniň ýurt içindäki adamlaryň köpüsiniň pikirini görä Islam Respublikasy guruluşyna garşy gurulan has giňerimli gozgalaňa ögürlendigini, protestlere garşy görkezilýän basyşlaryň arasynda 20 şaganyň öldürilendigini habar berdi. Hasaplamalara göre 22 ýaşly Mahsa Amini'nin hijabyny düdük geýmezlikde aýyplanyp tutsak edilmegi we şol ýerde aradan çykmak bilen başlanan gozgalaňlaryň basylyp ýatyrylmagy bilen baglykda 200-den gowrak adam öldürildi. Emma Türkmen medeniýeti goňşy ýurtda sentýaryň ortasyndan bäri dowam edýän protestler barada ilata hiç bir maglumat bermeýär. Şonuň bilen bir wagtda Türkmen sähraly aktivist Abdurrahman Düýejiňiň tasdiklamagyna görä, onuň Eýrandaky türkmenler üçin sosial mediada berýän maglumatlaryny dinleýänleriň arasynda türkmenistanlylar hem az däl. Şeýle-de Abdurrahman Eýran halkynyň inni häkimiýetiň ýokary gatlaklaryna edilýän uly korrupsiýa gözüýmýän. Emma bir ýaş gyzyň saçynyň görünmegini islam dinine awanan uly howp diýip görkezmäge çalışýan ýolbaşçylardan inni halis bidar bolanlygyny aýdýar. Aktivist we edebiýat salim Abdurrahman Düýeji bilen söhbetdeşligimizi dinläp, bu mesele boýunça siziň hem pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaňyza çagyrýarys. Abdurrahman, siz Eýrandaky wakalar, halk protestleri bilen baglykda edýän çykyşlaryňyzda bu gedekki protestleriň, bu gedekki halk gazabynyň öňküleri meňzemeýändigini aýtdyňyz. Şoň bilen birlikde de bu protestlerden ýerde giýişde netije boljakdygyny aýtdyňyz. Siz näme üçin şeýle netije gelýärsiňiz? Beýle netije çykarmakdan heni ýerlek dälmi? Sebäbi Eýranyň mundan öňe protestler boldy. Şoň bilen birlikde de rejim ol protestleri gazaply basyp ýatyrdy. Bu ýagdaý häzirem dowam edýär. Öňkülerde bir kunna şonu urup ýatyrýardy millet, sonra çaşyp gitýärdiler. Bu ýerek 4-nji hepde millet. Ölseler hem ursalar hem inne halk biz şunu janymyzdan geçmedek, hiçin barlygymyzdan geçmedek netije alyp bilmeýäs. Şu netije geldi, karara geldi. Bir tarafy şol. Öňkülerde taşar ýurtlardan goldaw bolmaýardy. Sesi aýramaýardy milletiň. Inne bolsa 60'a ýakyn döwlet başlyklary şol milleti goldaw görkezýärdi bir ýylrek taşar ýurtdan. Bir olaram däl tunwatçylar, ýazyjylar, dünýädäki adam ýaňsamalary, ýanglanmasy da güýçli boldy. Şoňa bir zat düşünmek gerek da revolüsiýa diýanyň bir kunna bolup tutýan zat däl. Ol zat harbi darba bolsa bir kunna ütgeýär rejimler. Revolüsiýa bolanma şol bir kille şonu netije alyp bilse uluda. Eger şol revolüsiýa bir kunna ýatmaýan bolsa, 4-nji hepde giren bolsa, şu prosesde de millet azalman etem köpelen bolsa,
öldürülen bolsa, öldürelenden korkman köçä çykýan bolsa, şon dewam etmegi şol. Birem şunu kabul etmeli. Bir millet bir nokta gelýär, bundan başga menden näme alyp biljekler diye. Indi men diňe janym aldy diye. Şol üçin men eger şunu üýtgetmesem, bize gelecek yok, aydınlık yok. Çağalarımız da şunu görecek. Tarihte de şöyle bir ütkelen bolacak diye, hemece karanlık olup duracak ýagdaýymyz diýip, şu nokta gelenden sonra halk ondan sonra köçä çykýar. Abdurrahman, ýagny siz ondan şu Eýranyň rewolýusiýa ýagdaýy hakykatdan hem emele geldi. Ýagny ýokarkylar başgaça dolandyryp bilenok, aşakkylar bolsa beýle dolandyrylmak islenok mundan aňryk diýmekçi bolýarsyňyz. Ýagdaýyň dogrudan hem rewolýusiýanyň öň ýanynaky ýagdaýa gelenligine inanýarsyňyz da. Şu bolup geçýän wakalar bilen arlykda şeýlemi? Awa şol bir rejimde, bir sistemde şu taýda kynçylykly bir çözülmez nokta gelse, şol içeride bir partylamaly bolmaly bolýar. Ya ýokardakylar halka göre ýagatlar düzeltmeli bolýarlar, halkyň sesini diňlemeli, ýa-da şu partylama var ya, o taýdakylar hem ýok, halkyň sesine işleri ýok. Halk biz Hudaýyň adamlary, kanunlar biz belletýär, halk biz diňlemeli. Ondan olan bolýanma soňunda ol halk näme-de o halkda akyl var, duygu var, geleceğini gaýgatýa, şu taýda bulardan peýda ýok, hiç üýtgedik bolmaýar, indi muny agdarmaly ýa netije gelinýär soňuna. Şu netije gelenden sonra millet saklap bolmaýar onda. Birem birek bilen bilet çykylýar. Öňkülerde millet urup ýatyrdylar, millet tejribe galanýar. Indi näme etmeli, nähil dewam etmeli? Şoň ýoluny öz ýagdaýlaryny, öz şertlerini we tapýarlar we dewam etýärler. Birem şeýle bir ýagdaý bar. Millet näçe şon dewam etse, ýokardakylarym ýoş-ýoş haýallaýar. Bu işleri ağalaya, sebebi bunları basıp yatıracak kimlerdir? Yani eskeri güýçlerdir, harbi güýçlerdir. Olorun hepmi halky urup da gerek bilmeýär. Az adam ýokarda peýda urup, padşahlyk sürüp, keýip görüp beren az adamma aşağı şol harbi güýçlerim, oňam dogany we garyndaşy we olam hemşerisi we o şäherdeşi we olar öldüresi gelip durmaýar. Şol üçin üç ağalaya ýokardaky diktatorlukdan millet näçe şon dewam ediberse güýçlenýär o tarapdan. Inni Eýranly türkmenleriň käbir bilen gurlaşamyzda olar şo harbalaryň arasynda da, howpsuzlyk güýçleriniň arasynda da inni öňkülere garanyna 10 ýyl mundan öňki harbalara garanyna ýa 20 ýyl mundan öňki harbalara garanyna täze pikirlenýän, dünýäniň ýagdaýyna täze garaýan, ýurtdaky ýagdaýy ýa-da repressiýany o diýen gorlamaýan adamlaryň köpelenligini aýtdy. Şu pikir bilen alalaşyp bolarmy? Dogrudan hem howpsuzlyk güýçleriniň arasynda halkyň ýagdaýyna düşünýän, dünýäniň ýagdaýyna düşünýän adam köpelip bilermi Eýranda soňky ýyllarda? Elbette köpeler. Sebebi olaram şol bir yurtda ekonomik ýagdaýlar bolsa, kynçylyklar bolsa, bahatçylyk bolsa, olaram çağatı var. Olaram alýan aýlyklar bir ütgeşik bolmaýar. Az aýlyk, hem dewlet aýlygy hem deňrek bolýar. Şol üçin birem olaram gözlerle görýärler. 40 ýyllap islam diýdiler, adalet diýdiler, gowçylyk hem dünýäňizi berjek hem ahiretyňizi berjek diýdiler. Gördülerini dünýä bar, mundan ahiret bar. Ogur özleri ýokardakylar ogry bolup çykdy. Adalatsızlyk etken özleri bolup çykdy. Hemme tuzukçu ýokardakylardan çykdy islam adyna. İslam oýnadylar. Ondan bularda da akyl bar, onu göz ýetirýärler o harbi güýçlerim. Biz kim üçin savaşyp ber, kime hyzmat edip ber diýip, halkyň ýygyrýan sesi olan sesi bolup durýar. Halky düşünýärler, sebebi o kynçylyklary özleri ýaşaýar bulan. Ondan ýoş-ýoş halka tarap geçmäge başlaýarlar. Şu wagtam azyk teneýän o taýdan bu taýdan çykyş etýärler bolýar biz halk tarapynda diýip. Ýöne şu gidiberse ýanky aýaga almalar, ilerde bundan hem köpek geçerdi yani şonu ýazyrak düşünýär. Türkmençilikde morlan diýennet emma edennetme diýen bir söz bar. Bu Eýranda da siziň edýän gurruňyzdan çen tutulsa şeýle bolanýar. Ýagny siz ýokarkylaryň şu morlar rejiminiň başynda durýan adamlaryň ogurluk edýänligini aýdýaňyz. Bir tarapdan şu rejimlere karşı esasy güýç korrupsiýa bolup durýar. Olaň korrupsiýanyň içine näçe köp düşündigiçe halkyň gözünden nüşýänligi, güýçden gaçýanlygy aýdylýar. Şu ýagdaý bilen baglanykda rejim öz ýalňyşlaryny belli bir derejede düşünüp, şu korrupsiýa meselesinde, beýleki meselelerinde
yerlerde käbir ütgeşmeler giýredip, halka wada berip, bu ýagdaýyň öňüne alyp bilerlermi? Ýagny Hudaýyň adyndan siziň aýdyşyňyz ýaly Islamyň adyndan gürläp, halkyň ananjyndan peýdalanyp, bir öz görüşlüğün ýa-da bir hak hukuk talaplarynyň öňüne alyp bilerlermi? Badyny gaçyryp bilerlermi? Ýa-şuna ol korrupsiýa bu işiň diňe bir tarapy. İran ideologiya rejimi olan soň özüm esasyny şyzylyga görä guran soň bu daşary ýurtlarda da nirde şaý bolsa şola kellesini sokup şolara pul berip bu işe berip şo taýdan olary da gollamaga başlady. İranyň özü milleti şol gorup çekberke, pulsuz bahaçylyk bolup berke, petrolun, neftin pullaryny olara paýlamaga Suriýada, Yemen'de, Lübnan ýa-da siz Livan ýa bolmaly, Lübnan ýa şol ýurtpaýaş nirde şaý bolsa berip ondan millet şikayetçi. Sen ne gel öz ýurduňa bak, öz watana bak, olar näme işiň bar diýer. Ikincem, käbir inançlar var, olar o geçip bilen o diniň adyny, mesela başörtü diýeli, hijab diýeli. Millet isleyen biz azat gezecek, isleyen örtünse sen örtünmesin diye. Yok, olur mecburi hükmen örtmeli. Ondan bulara şonu mecburiyetten ayır diýsen, aňyrdaky oturan ahun molla aytullahlar var da hey vay din elden gidip bar ya, din dargatyp bar ya. Ol adalatsız bolsa din elden gitmeýär. Korrupsiýa bolsa din elden gitmeýär. Başka millete sen pulun aşağılara harcetseler din elden gitmiyor. Yani şu satçı görünse din elden gitmiyormuş. Şol için ulakomur çözülmez nokta geliyor da. Olur öz ideologiyasından geçip bilen ok halkam azatını ıslaya bir taraftan. Bütün şunlar üyüşüp ondan bir içeriden bir partılama sebep oluyor. Indi siz umumi ýagdaýy aýtdyňyz, düşünürdiňiz. Eýsem bu meselede, bu ýagdaýlar bilen baglanykda, bu halk protestleri bilen baglanykda türkmenleriň ýagdaýy nähili? Türkmenler bu meselelerde, bu ýagdaýlarda tomoşaçy bolup oturmy ýa türkmenler hem bu meselelerde öz pikirlerini aýtmaga çalışýarlarmy? Türkmenler elbette şol internet rahatda hemmesi ýazyp otdy. Üýüşmeli, zat etmeli. Öňe şöyle bir ýagdaý bar. 43 ýyldan öň rewolusiýa bolanda Iranda en katı duran halkların bir Türkmenler boldy. 2 ýyllapda savaşdylar ýokardakylar bilen. Ondan katı horladılar Türkmenler. Öldürdüler, kaçan kaçtı, atılan atıldı. Tutsak eden tutsak edildi. Şol için Türkmenler bir yere gözleri korkurak. Yine de şollady kaytalasılar gelmeýär. Şol için bir görecekler. Nire var ya? Yine bir adamı degecek mi ya? Önküwini ýaşajak mı biz? Ýöne şoňa garamazdan ýanky Üçekde öňem Kümmet şäherinde Türkmenler goşuldy, çykdylar. Ýöne bular hem işede ýokardakylar Türkmen ýaly azlyklara galanzy bir rehimsizlik bilen bassaýarlar şonu. Şoňam 150 adam tutuldy Kümmetden. İçinde gýereler hem bardy. Ondan bular dewam etdi. Ondan ikinji gerek Türkmenler şoňa garşy bir turjak bollar. Her yerden turmal ettiler. Onam devlet işte şu gıyırları rahatları yoşa çıkardılar tutsaklardan. Bu her yerden galıp otayında Türkmenler de galıp boş çıkardı. Şol için Türkmenler her çekilip durdu olaran çıkarılandan. Bir hem geçmişte görevlileri var. Yöne her yerden fikirlerini aydı otaylar, gollap, duğlar, arasında duvarlara, şağarlar, yazıyalar duvarlara, sloganlar atılıyor. Ýöne olara görä biraz şu öňki ýagdaýa görä biraz ýoşrak diýende atpada. Gurulma şu ýoşrakdan dolar Türkmenler. Dogry. Indi Abdurrahman siz öz çykyşlaryňyzda, sosial mediadaky çykyşlaryňyzda Türkmenstanlaryň hem dinleýänligini aýtdyňyz. Eýsem bu wakalar Türkmenstany nähili täsir ýetirer? Aň düşünje wagtda, pikir wagtda elbetde. Aslında men Türkmen sehrabız için gurrun veriyordum. Sebebi Türkmenistan çiğnem aladetiyallar azel. Yöne inni dünyadaki serhetler ağırdan ayrılıptır. YouTube'a koyan atlayan adın gurruni o bir dinle Türkmen sehrabı almaya. Türkmenistan'ım dinleye, başka yurtlarım dinleye. Ol halkara olup bitiyer. Şol için hükmen olara tesir yetirir. Onların fikirlerin bize tesir yetirir. Ol ruhi bağlanışıklar bolur. Türkmenistan'daki de ýagdaýdy, halkyň ýagdaýy bizden awdal mykadyan. Belki de bizden biraz ýyrakda mykadyan. Sebäbi o taýda 70 ýyllyk bu kommunizmiň täsiri barda. Halklar tek bir taraply görüş, garaýyşken dünýä fikirlerini, gözlerini açmany milletiň çoň täsiri soňra da bular hem täze rejim hem şol türkmenleriň gözlerini açylmagyny islemedi. Ýöne biziň atballarymız meňzeşrek. Biz bolsa bu taýda Iranda çekip ýörüs zulümleri. O taýyp
O tarafı Türkmenistan, Türkmen yurdu ösüp güllep gidivermeli, demokrasiya olmalı. Ben olarla kıynanyan, yöne görýän olanam ýagdaý bizden gowy däl. Türkmenem bolsa şol demokratik bolmasa gowy däl eken başgalardan. Şol ýanyp ýören känä kynçylyklar olar bir-birden sanap aýtsak özüni kabul ýansyňyz. Yöne türkmenler birekden gowy tarafy dilimizi ýitirmedik. Dilimiz birimizi düşünüp bilýär. Şol dil arkalyda bir-birimiz pikirlerimizden yararlanyp haýyrlanyp biler. Sebebi bir Türkmenin bir yerde ösmegi ikinci Türkmen ökmen täsir galdyrýar. Biziňkiler de azatlyga gowuşsa ökmen Türkmenistan täsiri bolar. Türkmenistan azat ýaşasa demokratik şertler ökmen bize peýdasy boljak. Aň bärsinden Türkmenistan meselen biziň şu wagt ýoşdurmamyň bir sebebi Türkmenistanyňky döwlet dünýä türkmenlerini eýe çykmaýar. Beter pasiv. Mesal üçin şu wagt Kürtler daýudy Eýranda näme aňarsy dağ. O tarafy Irak Kürtleri bar, Suriýe Kürtleri bar. Arkasynda Türkmeniň gadym aýdyşýaly arkan dağdan bolsa ýüregiň daşdanmaýar. Biziň ýa-da bulutçular o tarafa gelse Pakistan bar, Awganistan bar. Biz bir zady gaçyp gitsek Türkmenistana darmal bolsa öýleri tutup el aýamyzy dank öýleri alyň tüwelen öýleri padalka etjek Eýranynklara. Şol üçin olan bize ziyan ýetirýär. Bizim kuwatymyz düşürýär. Türkmenistan güýçli bolup dursa, şu ýagdaýlarda türkmenler de bir gaýrat edinýse, biziňkiler hem güýçli boljak. Hemmesi bir-birine baglanşykly meseleler. Abdurrahman Diýeji, adatlygyň söhbetdeşligine gatnaşyp beren gurruňyz üçin köp sag bolun. Tolya, siz de sag bolun, bizi ýatlatdygyňyz üçin taňar ýalkyny Allah kuwat bersin. Gepleşiklerimizi edebi söhbet bilen dowam etdirýär. Geçen sentýabrda dissident şahyr Anna Sultan Kekilowanyň zor bilen dälhana ýerleşdirilenine we Günwatar metruwatyny uzakdaky Merkez Aziýadan gowşan ilkinji şikayatyň çap edilenine 51 ýyl boldy. The New York Times 1971-nji ýylda bu şikayatyň Sowet Soýuzyna barha köpelýän nägilikleriň we ardalaryň bir bölegi bolanyny belläpdir. Şeýle-de geçen sentýarda Kekilowanyň döwürdeş şahyry Gurban-Nazar Ediýewiň ýoly bary ýogy 35 ýaşynda atylyp öldürilenine 47 ýyl boldy. Bu iki şahyr Türkmen edebiýatyna eserleri kä tolkunlardan ömrü we dörejilik barada diňe makala, goşgu däl, hatda kitap ýazylan, kino döredilen meşhur şahslar bolup durýar. Emma Türkmen metruwatyna olar ýyl-ýyldan seýrek ýatlanýar. Şu ýagdaý sebäpli şeýle-de adatlyň dinleýijileriniň we okujylarynyň edebi çekişmeleri ýol açmak baradaky tekliplerini nazara alyp, bu iki şahyryň dörejilik barada soňky döwürde özara urunçylyklarda orta atylýan pikirleriň käbirini üns çekmegi makul bildik. Belki bu belliklerden soň Türkmen poeziýasyna we edebi tankydyna emele gelen durgunluk bilen bagly başga da pikir garaýyş aýtjaklar bolar. Eger ruhy hastahanada ýogolman, sagaman ýaşap ýören bolsa, Kekilowa şu ýylyň noýabryna 80 ýaşyny toýlamaly. Kekilowadan tapawutlykda işden garakladylmadyk. Şol sanyna çykjak bolup duran kitaby, goşgulary gadagan edilmedik. Ediýew hem galamdaşy 4 diwara gawalanynan kän wagt geçmänkä bakiýede uğradylmadyk bolsa, şu ýylyň martyna 82 ýaşynyň toýuny toýlardy. Türkmenistany 1980-nji ýyllaryň ortalaryna dören syýasy we edebi maýlganlyk odaga çekmedi. Eger Ediýewiň sözleri bilen aýdylsa, durmuşda bilgeçliğin görülmedik zatlar ursa ýykýan, ýykylany gallyrýan erkin ol. Poeziýa we artykmaçlyk ýarşyna giren ýazgy şahyrlaryň ölüm howpuna salan dörejilik barada gurulmaly gadaply çekişmeler, pikir alışmalar Türkmen ýazgylarynyň iň soň gurultaýyna söz, pikir azatlygyna garşy gurunan dilli uşuklaryndan soň urra we öňe gyýkalanyň asagyny bogulup taşlanyny diýen pikir netije özary gurulçylyklarda barha kän estilýär. Olary öz döwrüniň namusy bolan ýa bolmak isleýän ýazgy şahyrlary inni hatda doglan we ölen günlerinde hem ýatlaýan adalýar. Diňe şahyrlar däl, tutuş jemgyýet suwsuz degirmene dönse, onuň arakorlugyny, neşekeşligine ýa zat, at keseline däl, akyl hastalygyna derman tapmak kyn boljagy çalym edýär. Sosial urumlarda bir türkmeniň aýdyşýaly söz azatlygy hiç, ilki azat pikirlenmegi, ýagny galyplardan çykmagy we daş töwerege göz aýlap
Platonun gowuk tymsalyna ýaly gowukda galyp, gowuk hakykatyndan başga hiç sady dinlemek islemeýänlere kömek etjek bolmagy öwrenmeli. Ýöne soňky aýlarda Türkmenistanyny gender deňligi, kemsidilýän aýal gyzlar meselesi gaýtadan sosial media mümkinçilikleri bilen has açyk görnüşde gün tertibine gelenini Kekilowany, onuň biz gyrnak goşgusyny ýatlanlar az da bolsa bolly. Kekilowa ýoksullary azatlyk, 4 digara gawalan naçarlary okuw, ýagtylyk berenligini aýdýan hökümetiň dikelden gara diwarynyň özüni hap edenligini aýdypdy. Gyzynyň işden kowlanlygyny, çykjak bolup duran kitabynyň gadagan edilenligini, sag halyny däli edip ýurtdaky edenetdilikleri görmezligi salmanlyk üçin jezalandyrylanyny aýdyp, onuň azat edilmegini sorap Moskwa ýüz tutan 72 ýaşly eneden tapawutlukda şahyryň galamdaşlary oňa ýelmenen däli ýarlygyny gönüýä gyýtaklaýyn tasdiklap, nakylly edilýäli gadana ýanaşmakdan mümkin bolýuça gaça durupdylar. The New York Times gazetiniň Sowet Merkez Aziýasyndan bir ýaşlanan şahyryň Moskwa Kompartiýanyň Merkez Komitetine 56 sahypalyk arzy berenden soň öz dogduk respublikasyna dälhana yerleştirilenligi barada beren habaryna aýdylan zatlary türkmen mediasyna diňe Sowet Soýuzynyň soňky ýolbaşçysy Mikhail Gorbaçowyň döwrüne aýdyp boldy. Kekilowanyň işi günwatarda oğul geregejäniň New York Times gazetinde ol bugul sehet Seýidowa diýilip tanadylýar. MK ýagny Merkez Komiteti ýören arzasynyň bir nuskasynyň günwatarly habarçylara ýetirilmegi netijesinde bilinýär. Gazetin ýazmagyna görä, Anna Sultanyň ejesiniň haýyşnamasy şol ýyllarda islenlik emigrasiýanyň öňünde durmagy dyrjaşan Sowet Soýuzyndan Israila göçmekçi bolýan ýewreýleriň ibadat azatlyklarynyň çäklendirilmeginden nägile bolýan dürli dini azatlyklaryň edýän şikayetlerinden başgarak bolup görünýär. Türkmen Respublikasy meselesinde gurrun goşgularynyň köpüsini partiýa, watana we halka bagyşlan 3 sany goşgu kitabyny çap etdiren, işleri Türkmen medeniýetine we Moskwada çykýan gazetlerde peýda bolan, ýurtdaky kemçilikleri açyk we gön tankytlap, SSKP MK'nyň 24-nji gurultaýyna uly gowrumly arda bilen ýüzlenen şahyr aýal barada barýar diýip gazet onuň ejesiniň sözlerine salgylanyp habar berýär. Hormatly dinleýijiler, siz azatlygyň edebi söhbetini dinleýärsiňiz. Eýsem Anna Sultanyň 51 ýyllyk gadaganlygynyň sebäbi nämede? Anna Sultan Kekilowanyň göresini ýeňlip ýeňmegiň mysaly hökmüne häsiýetlendirýän Aşgabatly edebiýatçynyň 2012-nji ýylyň noýabryna Türkmenistanyň Kronikasyny eserine çap etdiren gowrumly işini bellemegine görä, Türkmenistan 1991-nji ýyldan soň Türkmenistanlylar üçin azat erkin ýurt bolan bolsady, Anna Sultanyň ömrü we dörezligi şol sanyny gargalar goşgusy mektep programmasyna hökman giýrildi. Anonimlik şertini pikirini aýdan edebiýatçynyň sözlerine görä, Kekilowa bu goşguda adaşan halkyň totalitar rejime ýesir düşürilen we şol ýesirlikde saklanýan adamlaryň ýagdaýyny açyp görkezýär. Aşgabatly edebiýatçynyň gurrun edilýän işini odal türkmen edebiýatçylarynyň üns bermedik ýa-da taşyndan aýlanyp geçýän bir meselesi. Kekilowa bilen bir döwürde ýaşan we döreden, ol dälhana ýerleşdirilenden uzak wagt geçmänkä gaçkak esker diýilýäniň atan oklarynyň pidasy bolan Gurban Nazar Ediýewiň dörejilik çemeleşmelerindäki tapawut barada hem ilkinji gedek gurrun edilýär. Onuň pikirçe, Ediýew Kekilowanyň gözlemegi bu tokoyda çeşme ýok diýen dany we dogurçul gargalaryny tötänden, ýöne ýerden gara gargaýan we biz gonsak gar garalar diýip pikir edýän betniýet, ýöne ahyryny doňup galýan şekilde suratlandyran däldir. Elbetde, bu pikir barada başga da pikirini aýtjaklar bolsa, azatlygyň mikrofony olar üçin hem açyk. Türkmen hökümetiniň Ediýewiň heykelini nikip Kekilowa gedek gelenine gysylmagy, edebiýatçylaryň ýene bir näçesiniň pikirine görä, bu iki şahyryň biriniň sapala gatmagy, beýlekisiniň pikirini gönümel we açyk aýtmagy bilen bagly bolup görünýär. Şahyr we edebiýatçy Mehmet Gurbanowyň ýazmagyna görä,
Anna Sultan Kekilwany ilki Köşdäki keselhanada, soňra Aşgabatdaky, Göktepe'däki, Daşowuzdaky, hatda Moskwadaky keselhanalarda hem saklapdyrlar. Moskwadaky keselhana iýerilmegini onuň özi talap edipdir. Şahyryň şol ýerde özüne goýulan ýalňyş diýagnazyň aýrylmagyna kömek ediler diýen tamasy bar eken. Emma Moskwa onuň tä ölýänçe hastahanada saklanmagyna kömek edipdir. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, siz edebi söhbetimizi dinleýärsiňiz. Egerde 35 ýaşynda ýogalan Edilif bilen 29 ýaşynda dälhana ýerleşdirilen Kekilwanyň dörejilik çemeleşmeleri baradaky mesele dolansak, olaryň birincisi Şahyr bilen Ulus-ýylyň arasynyň ýakynlygyny wasp edip, Pushkini duelli atyp öldürenini gaýdylýan Dantes bilen gidişýärdi. Men Pushkini Lermontowy okudum diýip, Ulu Şahyryň Volga ýaly bolmalygyny düşündirýärdi. İkincisi Pushkin ýaly ýaşaýan ýurdundaky adalatsızlyklardan, kemsitmelerden beýdar bolup, ahyrynda daşary ýurda gitmek kararyna gelipdi. Onsoň bu ýerde Pushkiniň kesip garnyňa pikirleniş derejesine hakykatda Edilif ýakyn bolup durmaya Kekilwa diýen sowallary. Inni seredi otursaň Kekilwa şol ýurda entek 30 ýaşamanka azatlyk erkinlik uğrundaky pikir düşünjesinde özüniň şahyr, akademik agasyny aýal ýylýan zat ýerdäki taňry diýip hakykatda başga parti bilen oýnan halk ýazgysyny bir garnak diýip dar kabinetlerdäki semiz jenaplaryň edýän işini açyk aýtmak bilen tarihin beýleki tarapyna goýupdyr. Hassa ursi Sowetlerin veren bagty hakkynda ýazýanlaryň ählisi tarihin beýleki tarapyndady. Ýöne bu taraplar henidem bulaşyk bolmagyna galýar diýip yerli edebiýatçylaryň biri Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Tarihin dogry tarapyna galmaga çalışýan ýa-da süteme garşy çykjak bolýan adamlar hemişe ýokarda ýatlanan Pushkiniň ukgaryndan hem görnüşi ýaly häkimiýetlere ýeterlik derejede ıgrarly bolmadylykda aýyplanýar. Olary täzeden terbiýelemäge çalışýarlar, gysýarlar, gorkudýarlar, düzelsin diýip içerki sürgüne beýleke uğradyp görýärler. Ýöne bu ýagdaýy düşünüp içindäki pitnäni özi bogan we ýyda çekilen näzik elleriniň pamyklygyny ak pagtasyň diren gözelleri wasp edip ulus il bilen şahyryň arasynda ýakynlyk gözlän Gurban-Nazar Edilif goşgularyny şu güniň gözü bilen okasaň Kekilwany saklan gara diýwardan aýlanyp oňa degmän geçjek bolupdyr. Eskilerden, doklukdan, ähli artykmaçlykdan halas bolmagy, ýöne dünýäň o çetinden ýa bu çetinden gelýän halas edin sesinden halas bolmalyga çagyryp Kekilwa ýaly dälhanada däl, azatlykda we öz öýünde ýalňyz galypdyr. Öz sözleri bilen aýtsak, boşlugyň sesinden oglup, iň bolmanyny duşmanynyň gelmegini dilemäge mejbur bolupdyr. Şol wagtda Kekilwa belki de Edilif'in gözü giden şahslarynyň biri bolandyr diýen saklama pikir hem bar. Ol şahirlaryň bir ýerde öz terjimekararyny döwrüň ýüzüne bakyp ýazýanlygyny, bu ýerde bolsa olaryň dünýäni unutup dörejilik üçin şerap içýänligini boýna alypdyr. Edilif ýaş hem bolsa dörejiligiň soňky demini sanaýanlygyny, eger sen unutsaň, onuň seni unutup biljekdigini bilipdir. Özüniň geçmişde kim bolanlygy, çyn sözden gorkýan we şol gorkus üçin çyn söze duşman bolýan namart bolup bolmanlygy. Eger şahyr bolan bolsa, eji sığırım üçin saçlaryny ýolup, menligini azy gözü ýaş dökýändir diýip alad edipdir. Owa çagyrsalar özüni ýitiripdir we ikinji tarapdan ýüreginiň ýeki adamy ýeterlik, bir pursatlyk söýgü isleýänligini aýdypdyr. Ol bu isleginiň ýa-da söýgü açlygynyň sebäbini ýüllenýän adamlaryna tarap, ähli erkek hem durky bilen ýol çekmegi, mydama ýeki söýmegiň birazjyk agyr düşmegi bilen düşündirmäge çalışypdyr. Aýdylşy ýaly ilki başda söz bolupdyr. Ödem bol söz yaradan bilen bile bolupdyr. Ýagny söz yaradan bolupdyr. Ýöne söz Edilif'in sözleri bilen aýtsak, kime şappat, kime bagyt. Başarmadyk üçin öçügisi ýyllyk, başaran üçin loglap duran gün. Erwet goşky bolsa suw kän, duzy az hem. Boşdan gara ýokardan gaçan
daş sebäpli dören ýakymsyz owaz hem bolup bilýär. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosi türkmen edebiýatynyň Sowet döwründe ýaşan we döreden iki şahyrynyň mysalyny şol wagtda da türkmen edebi tankydyna dören udaga çeken durgunluk bilen bagyrlykda okujylaryny we dinleyijilerini edebi temadan başlayan çekişmelerine gatnaşyp öz pikirlerini aýtmaga çagyrýar.